Salam, iyileşler. Bugün ben yeködüm Türkmenistan'ın ağır gurrunları diýilen temadan bir ağır gurrun hakikatdanam gurrunlaryň içinde iň ağır bolmagy mümkin. Şu arada gurrun etmekçi. Bugün şoň üçin yekerek çykyş edýän wagtyňyzy kän almadylygy üçin bu da gysga bolsa has size seyretmäle, düşünmäle ansat bolur diýen ýalak düşünjem bar. Mesele bu Türkmen halky näme üçin diýde çökörlü diýilen meseleň üstünde biraz durup geçmekçi. Käbiriňiz entek ýok, biz diýde çökörmedik diýmeňiz mümkin. Onu tuğd edip bilseňiz mümkindir. Ýöne diýde däl, ondan maşakda diňizi bunu dünýä görüpdi da. Siz görmeseňiz siziň problemaňyz bip bolar. Bu da hatda näme üçin edildi diýilen toraga geçeýin ben bunu. Herkim öýdi diýdemi dälmi? Ya da havada uçup görme onu öýdi ketgitler. Biz bunu barlygyny kabul edip gurrunga başlaýatda. Ýönkü geç nemelerde de aýdypdyk. Näme üçin? Bundan kim peýda görýär? Yani Türkmen halkymy, Türkmen döwletimi, Türkmen jemgyýetimi. Diýde çökörleriň nemesi bir tanak geçeýin. Ýene halk gorkuň altyndadyr. 30 ýyl gorkuň altynda saklaýarlar da. 30 ýylyň 25 ýylyna, toňky 25 ýylyna şüphesiz gorkatdynda. Siýahat mümkinçiligi çäkdiler. O ýaka ýurduň daşyna da däl, ýurduň içine o welaýetden bu welaýete kommunikasiýa gaty görülür. Tüm görýärlerden paýtagda da gelen welaýetli iýleşlemimiz ýa Marsdan gelen ýalak bir düşman bir döwletden gelen adamlar ýalak neme görýärler şo taýda. Türkler mamula diýär, şolar ýalak işlem görýärler. Näme üçin? Bilen toralar öýünden çykýandyr. Onuň bilgi çäkligi, o bilgini näme üçin çäklendirýärler. O öz berýän bilgilere beýle de dursun. Öz berýän bilgilerinde yani mektepten başlap ýokary okuwçy aýlarynda çendi. Bilim diýilen zadyň adwadan öýüdi ýok. Olar ýalak bilimiň bolanyň belki de bolmany has amatly bolmagy mümkin. Sebebi biri doktoruň yani operasiýon stoluna ýatyrylýar. Yani bilgisiz doktorun eline skalpel ten görüçeğenmi ayrıya bağırgımı neme diye yüreğine bir operasyon diye o 100%'den rotaydan öl çıkmalı diyilen neme diye de kalan demelere ne şolar ýalak bu halk näme üçin korkmaly diýilen toraw. Ve şu meňdeş men adyn tutmadyk. Kän problemlaryňyz bardyr. Bu zatlaryň hemme jesi iriňläp, ganap duran bunu. Görmedlige salmaga mümkin näl, görmemedlige mümkin näl. Ol ýöne setüň ýokdur. Ne seyredip görseňiz 70-80% işsizlikdir. Şuň öýdi. Yani bir döwletiň
tozdu, dargadı, çöktü diýmeler deliller, esastır. 60-70% işsizlik bolun o döwletde ýa gerek yok. O döwletim däl diýilen demäge diýdi. Bu zatlary näme üçin orta çykarylan ok, gurrun edilen ok diýilen toğraglar çykýarda. Ana bu zatlaryň hemmejetiň aňyrtynda bu büyük sebäp bardyr. O sebäbi size bildirmejek bolup edilýän oýunlaryň netijesi ýa-ni adyn agdaýan problemlaryň hemmesi şondan gelip çykýan deme. O da nämeden kime peýdaly? O türkmen jemgyýetine peýdalyligi görünip dur, döwletine de şondalyk. O bular döwletiň türkmen jemgyýetiniň peýdasyna edilmeýän bolsa kimiň peýdasyna etmeli? O başka birini, o başka biri kim? O da kimen bolan önemliler, ýöne döwletiň başyna başka birine hyzmat edýän adamdan oturmasy, sonra bizim bermeli soramyş ol. Başka birilerine hyzmat edýän adamlar döwletiň başynda näme üçin oturýarlar? Diýilen soraw bada. Bu jogaplary bolmalydyr, sebäpleri bolmalydyr. Soratlara biz inmek isleýäs. Bu büyük sebäbi bir aýlygynç bir hadise var. Onu birinci sapar biz dillendirýäs. Bunu elbetde bilýän kuruluşlar bardyr. O döwletliň istihbaraty nemesi, şolar ýalyk nemeler bilýän. Türkmenistan dünýede gaz rezerwi boýunça 4-nji diýip bunu birleri rahat aýdyp bilýär-de. Bu çyn bolmagy mümkin, çyna golay bolmagy mümkin. Ve 4-nji bolmasa 5-njidir. Belki de 3-njidir. O da önemli däl. Ýöne şo gazyň haýsy muktary türkmene degişli. Türkmeniň himayetinde, ýa türkmeniň kontrolüne diýilen soraw önemli sorawdyr. Men size şoň muktaryny çen bilenem däl bir takyga gaty bolay. Takyga gaty bolay derejede gurrun wereň şoň diňe 1,5% ni türkmen kontrolýer edip bilýär. Türkmen hökümeti ýa döwleti diýilen neme. O size şuly formatda ýa-hilik täsir edýär. Şu gaty önemli zatdyr. O şuny diňläp hiç täsir etmeýän bolsa, onda siz gidip öýdüňizi bir aýnada bir seredip görmeli. Men bir şey dämi. Men kim diýilen ýalyk sorawlar berip başlamalysyňyz. Bu hakykatdyr. Şun garşysyna türkmen hökümetiň ýa-da şoň töweregindäki adamlar düşünürip biljek delilleri, argumentleri, faktlar bar bolsa ine meýdan. Edip bilmeselerim kabuldur. Bunu ýeke saparaga bilen ok, bunu halkara şu zatlar monitoring edip beren guruluşlara çendi bilýän. O bilmeýänleri de biz düşündirýäsin. Bu galan 98,5% kimiň eline diýilen soraw, iň önemli soraw şodur. Ol halkara mafiýatynyň elindedir. Rus mafiýasy. Ödem köpden bäri şeyledir. Onu biz soňky demelerde detallaryna çendi gurrun eder. Bu mesele hoca bişmeli.
Indi Türkmenistan'a çıkan galan 9,5% şolar eýilýän bolsa, kardinir diýen bolsa, ýöne başga tarapym var. O tarapy näme? Türkmenistanyň ýeriň aşagynda 52 trilyon dollarlyk rezerwi var. Ödem barlanan, patwyrdat edilen, tatbiklanan rezerwi var. Ne şol 98,5% eýelik edýän topor Türkmenistanyň şu rezerwinde eýelik edýän. Bu näme diýmek? Bu sizin ýurduňyz, ýurduňyň aşagyndaky, topragyň aşagyndaky baýlygam, hatda topragyň da sizinki däl. Baýlygam sizinki däl. Topragym, bana toprak reforması barada gan gurrun etdik-de sizin eliňizden tek geçen ýeri ýok. Toprak sizin kolmasa onun üstündäki sizin salan jaýyňyz, öýüňiz, ýani iş ýeriňiz o da ýani wagtlaýynça sizinki. Ýani üstüňizden buldozer gelýänçe. O da bir gün gelmese bir gün gelip bilýär. Dürli sebäpler bolup bilýär. Käbiriniň üstünden köçe geçer. Yine birinin gowunda turmaz. Yine başka bir nemede şotayda hat ulurak başka bir zat alınacak. Birinin gözü gidip bilir. Haçan kimin boynuna, kelletine, başına geleceği belli zat değil. Şoň üçin sizin bir hiç tadyňyz ýokdur Türkmenistanda. Belki elinizde pasportunuz da ýok köpüňiz. Yani o da bir suwutnamalary. Ne şunu size ne birinci safar yetirýän aňyrsynda şuňa degişli bir topar Türkmenistanda Türkmen gaz, Türkmen neft, Türkmen näme diýip bir guruluşlar bardyr. Halka çykdyrlardan düşünüp bersinler. Yok bu 100% bizim elimizde diýip onu hatawyny bersinler. Biz ne şunça gaz çykardyk. Şunu şutaýyk satdyk. Bagada şunça mana pulum ne hadina geldi. O pulum ne şunu etdik. Edip bilýän adam ma bolsa meydan açyk. Indi siz bunu edip bilmeseňiz, size näýle göz bilen seretmeli? Siz bu zatlary ýyşyrýan adamlar hökmünde halk seretmeli. Haky bardyr. Siz ýanky şol halkyňyza däl şo topara hyzmat edýäňiz diýmekdir. Baňysy şodur. Türkmençe düşünýän bolsaňyz ýa-da adam dilini düşünýän bolsaňyz mazmun şudur. Onuň ýene de bir mesele şu roýalak faktlara tomoşaçy ýalak seredip bilýän millet bardyr. O da ne pikir etseňiz o da bir ütköşüklatdyr. Yani pikir etmäli gorkur ýalaklatdyr. Sen şu zatlara bir ýagra garap bilýän bolsaň, özüňden düşüp gitmeli, ýagdaýa gelýäňde. Onuň sen özüňe baha vermeli bolýan, onu biz bersek agyr degmek mümkin. Ona sizi näme üçin diýde çekerleriň büyük sebäbi şudur. Bolmasa sizi näme üçin öz hökümetiňiz diýde çekermeli. O ýerde ýazylyp ýatar ýalak üstüňizden depelep ne mertebeňiz, ne aryňyz, ne namyz hiç tadyňyz ýok. Onu barlyjak bolsaňyz aeroportyň ýanky nemesinden tam olsun diýýän, näme diýen bolsa şondan bir tapar geçip görüň. Sizin kimdiňizi şo taýda şol jaga bokly ýanky
tamoğun işgärmi, yani bilisi işgärmi. Forsu duruyor adam. Şoları size düşündürüp verir. Yazılan hakikat diyalak bir diyenden. Onu günde görüp görüyorsunuz. Anam yan olsanız, marda yaşap, özün ya daha şovuzda, çercovda yaşayan olsanız, Aşkıbada varanızda. O yönden çıkanlar siz bilen neylek gürleşendi, neylek hareket etkenlerini. Günde münglerçe vakit vardır. Her saatte onlarca, yüzlerce. Biz bir devletinin içine yaşapıyorsunuz. Bu zatlar hem için beyle deyip bilmeye, nemeye diyetin yok. O da yetmeyenin sebebi korku. O korku hem için talyalar. Derdin aytıp bilmeye yağdayını bolmalı. Aydılmayan dert yok dert değil ya. Hiç yok galak. Şu arada kıysaca ben şu bilgi vereyim. Bu arada bir son kan gururlar ne der? Düşünüş başlangıçtan bunu kimden geldi bilen? Türkmen'in eli nirelerinde bu. O Türkmen yiğitlerinin buna koşan dönemi. Onlar kimler? Bu zatlar hiçbir anonim kalmalılar. Bu zatların hem mecetinin yani ediliş nimetinde yerli milleti ulanı edilenler. O yerli milleti ulanman bu zatları edip olayanlardır. Düşman basvalarına da şeyledir. Şu yerli ulanlayan illeşlerimiz kimler? Onu sizin köpüğünüz biliyenseniz, şu zatları siz ortaya çıkarmalısınız. Anonim bolon son, yani gürleşilmeyen son, gürlenmeyen son, gündeme çıkmayan son, bu zatlar yok, hatavındadır. Telefonunuzu surat almak deyip, baskı edip bir öğrendiğinin büyük sebepleri şu zatlardan halkı bilgisiz saklamak için ediliyor. Oturun düşünün, demedin şu bilgi. Türkmenistan'ı ayağa kaldırmalı, elinize yara kalmalı bilgiler şu zatlar. Şunda boyunmayan olsanız, demek sizin keteliniz katı ağır. Sonra deneydim. Ustayda ben sözümü tamamlayın. Sağ olun, sağlıkta görüşelim. Bu ürünün demesini biz devam ederiz. Sağ olun.